Türkmen Nijat atı. Şayet sizlere täsin bolsa atlar ilki bilen 3000 ta 4000 yıl milat mesihiden öň Orta Asiýada insanlar sebäpli öýmali ýani ähli bolan. İnsanlar awallarda ýemek we içmek üçin bu haýwanyň süýt we etinden istifade etýärekenler. Amma zaman geçişi bilen hem de insanlar diriçiligi öňe gitmesi bilen düzgünleri alyna alıp atlardan yük götermek, barym gelim işleri almakda uğraşýarlar. Bu necip haýwanlarda tüýsli nejatlary bar. Şu jümleden bir asyl nesli Türkmen Nijat atydyr. Bu asyl nesil iň atgazany, ahal teke atly, güýçli we takatlylygy her fasyllarda ıssy we sowukda çydamly atdyr. Bu xil atlar Şamali Amerika, Awropa, Rusiya we Türkmenistan ýaly ýurtlarda tapylýar. Bu xil atlaryň türkmenlere has ähmiýetli ýerleri. Türkmenleriň höýýeti we baý ferhengi öz atlary bilen ýantagly bolup, türkmen halk we bu gözel atlar bilen ara berkligini tüýsli we durly diriçiliklerinde tapyşlyk mümkindir. We bu sözleri hakykatdygyny bir näçe ata sözleri dogrudan hem inandyrýar. Ve bu atlar Türkmenlere öz ähmiýetini bildirip we görkezip akida berýär. At öýde saklamak bereket getirýär. At ýeriň diriçiligidir. Kimse at çapar bolsa hiç haçan garrymaýar. At bir ýigidiň arzu armany. Türkmenleriň atlarından haýsy urlarda kullanylýar. Türkmenleriň atlary halklar arasında gören ýaşy atlar bilen tutulýar ve bu atların has hasiyetliğinden her türlü uğurlarda iş alınýar eken. Geçen zamanlarda atlar bir yük alıp barmak ve getirmeklik üçün iş alınýardy. Ama bugünlerde Türkmenin atlaryny tüy çapaganlygy üçün, gözelligi üçün her bir kişi öz kudreti bardygyça saklap bejerýärler. Ve hem de bu gözel ve anayi atlar özünün tabiatı çapaganları var. Ve bu atlardan wörzişi, namaişi durmuşlarda tüy çapak ve uzak bir istifade etýärler. Şu sebep başga işlerde iş alan ýoklar. Türkmenistanda şu wagtlar hem uzak ila çapmak ve tüy çapmak uğurlarda bu atlary goşýarlar. Täsin hakykatlar Türkmen Nijat aty dogrusunda. Bu Nijat at yani Türkmen atı Türkmenistan ýurdunyň milli alamatlaryndandyr. Şu baýs bu atlaryň suratlary pul, marketler we postxanalarda görünýär. Ve hem de Azerbaycan, Kazakistan ve Rusiya ýaly ýurtlarda ýokary menzil öýlerde nakş we zinet bermekde. Tulla we kumuş tikelerinde hem bu atlaryň suratlary görünýär. Şu wagtda 7000 ahal teke at dünýada bar. Şu ahir wagtlarda Filkas adlı bir kişi bu Nijat atlardan Amerika ýurduna nakly beren adamyň tahkikat we mutalaty ýüzünden bu Nijat atlar ýürütme ýören çagında başga hil atlar ýaly iki ayagy birden ýere goýman, belkem her bir ayagyny aýra-aýra nobaty bilen ýere basyp ýürütme etýärler. We böyle hereket Türkmen gözel we anayi ahal teke atlarynyň mulaýym we rawan hereketidir. Onu berip dinleriňiz üçin minnettar. Yalkın TV kanalına azab olup bilmeniz için subscribe butonuna basıp, soň hem jaň üstüne basın. Koyun Türkmen Davi Desturi, Türkmenin kültürü össün.